Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Magdan şäheriniň ýaşaýjylary ýene-de bir täze gelen telefon bilen sizi tanyş edeyim. Iň köp satylýan telefonlaryň biri Redmi'niň Note modeli 15-nji seriýa 2026-njy model. Hormatly izleyiciler, Redmi Note 15 global versiýa. Ondan hem hormatly izleyiciler, gelin ýakyndan men size şunu obzor edeýin. İçinde nämeler çykýar, raspakowkasy hormatly izleyiciler. Hormatly izleyiciler, telefonuşlar ýaly korobkada gelýär hormatly. Şu modelimiz Redmi Note 15'in özü 4G global versiýa. Hormatly reňki de gök reňki. Hormatly izleyiciler, şular ýaly plombada gelýär. Şunu size kesip açaly. Bismillah. Şular ýaly kesilip açylýar. Plombasy. İçinde nämeler çykýar men size görkezeyim. Hormatly izleyiciler, telefonun içinden şular ýaly Redmi'lerde boluşýar. 15 Pro'da da şular ýaly çyhol bar hormatly izleyiciler. Silikon we gara çyholy gelýär. Bolsun Redmi kompaniýa öndürüjilerine sim kart çykarýany we taplary garantiyni. Soň telefonuň arka ýüzünde zaryadçygy bar hormatly izleyiciler. 33 Watt bystra zaryadka hormatly izleyiciler. 33 Watt bystra zaryadka. Bir tarapy USB, bir tarapy Type-C original USB kabel hormatly izleyiciler. Bulara gara aýrýar hormatly izleyiciler. Telefonumuz şular ýaly. Näme telefon ýatlatýar hormatly izleyiciler. Näme telefon diýip pikir etýäňiz. Eddil Redmi Note 14 Pro'nun özü hormatly izleyiciler. Ekranam şo, içindäki prosesoram şo gelýär hormatly izleyiciler. Bular ýaly prosesor ente goýanok hormatly izleyiciler. Inhaşerenin Redmi Note 14 Pro'nun MediaTek Helio 100 Ultra prosesor odur hormatly inhaşdaýda ýazylan. Ýene-de bir aýratynlygy 6000 batareýkasy bar hormatly izleyiciler. Telefonuň 6000 batareýka. Şimdi 5000 könede galdy. 6000 notlarda 6000 batareýka gelýär. Hormatly ondan başga da IP64 zaşitasy bar. Suwdan, tozandan goraýar. 108 megapiksel kamera galypdyr. Öňki kamera ýöne şu taýda prosesor üns berme zadyňyz Helio G100 Ultra hormatly izleyiciler. Redmi Note 14 Pro'da bar. Ondan soň başga ekrany da Redmi Note 14 Pro'nun ekrany awalny bolup gitdi. Indi Note 15'lerim awalny ekran hormatly izleyiciler. 6.77 AMOLED ekran. 120 Hz göterýär hormatly haşlar ýa telefonumyz zagruzka etýär hazır. Ýanýa HyperOS kanalynda da otýar. RAM 6 128, kamera 108 megapiksel, ramkasy hormatly izleyiciler plastik, metal däl. Notlarda arkasy, arka krişkada plastik. sim kart ýam aşagdan goýulypdyr hormatly izleyiciler. Note 14'lerde gapdalda. Sim karty çip goýup bolýar ýa bir sim kart goýup bolýar. Egerde çipi aýyrsaň 2 sim kart goýup bolýar. Şular ýaly kombinirованный laptop. Hormatly izleyiciler, içinem düz görkezeyim. Rusça ýazyk. Türkmenistan öz GPS-den tapyp nide duran telefon. Soň hormatly izleyiciler, telefonumuz şular ýaly 58% zaryady bar hormatly izleyiciler. Korobkadan proşipkasy gelýär. İçinde Android 15, HyperOS 2.0 hormatly izleyiciler. Hemmesini propustkayım. Servisi Google Premium kabul etýäs. Servislerin Google'y bärde abnewlenýän zady ruhsat berýär. Soň klassik edibem açýar. Hormatly izleyiciler, telefon çalp işleýär. Aýryşym ýaly 14 Pro'nun prosesory otýar. Eger 14 Pro gymmat gelýän bolsa, şu wagtky bahasy 14 Pro'nun 4200 4400 manat da 4400 alandan Redmi Note 15 özüni alın. Şo bir zat hormatly izleyiciler. Diňe ütgeýän zady bärde 108 megapiksel gelýär. Redmi Note 14'de de 200 megapiksel kamera gelýär. Batareýkasy munda 6000 gelýär. Redmi Note 14 Pro'da da 5500 gelýär. Ýani ekrany şo bir zat. Awalny ekran, AMOLED ekran hormatly 120 Hz göterýär, o da 120 Hz göterýär. Her düýümine düşýän toçkasy 388 toçka düşýär. Her bir düýümine hormatly ekranam ýakdy hormatly izleyiciler. Şu telefon içinden zagruzka edip otýar. Hazır düzýär hormatly izleyiciler, içinden görkezýär. Hormatly izleyiciler, telefonumyz zagruzka etdi şu wagt. Şular ýaly edibem açylýar. Ekrany ören gowy ekran. Notlary ýa Note'un özü şular ýaly ekran goýan bolsa Redmi kompaniýasy sag bolsun aýtýar hormatly izleyiciler. Note 15
Mi global versiya 128 pamyat, bärdenem 6+2 goşan. Bundan başga da uly pamyatlar bar. 8 128, 8 256 pamyatlar gele hormatly dinleýişler. Şular ýaly hormatly ekranym ören çal işleýişi de gowy. Eddil geçen ýylky Redmi Note 14 Pro telefon hormatly dinleýişler. Sähel üýtgemese şo bir zat hormatly dinleýişler. Note 14 Pro'nu alandan Redmi Note 15 alan mümkin. Bu ýigitni mıkan diýen. Egerde sizde şu telefon gerek bolsa, täze telefon 2026 Redmi Note 15 global versiya garantly Kılıç Mobile telefon dükanında bardır. Yerleşen yerimiz Magdamlı şäher, Center köçe, Gurban Sultan Ece köçesi. Center'da yerleşýär. Telefon belgilerimiz aşağıda bardır. Homa yazın kommentariýada like, repost. Hoş, sağ olun.